Howsala düşen mahalyň nähili köşeşmeli? Birinji, uludan demal. Ikinji, özüňe sesli görnüşde şeýle sözler aýt. Bu da geçer. Geçmejek zat ýok. Ýagdaýlarym hökman gowy bolar. Üçünji, öz-özüň gujokla. Bu hereket när bulgamyňy dikeltmäge kömek edýär. Dördünji, piýada gedelenjet we daş döwrüňdäki görnüşleri, isleri we sesleri duýmaga çalyş. Beşinji, oý pikirleriň bulaşanyna olaryň arasyny şu sözler bilen böl. Abyrdan bu iş gowy netije berse näme? Belki ugurna bolar. Altynji, Allahdan dileget. Meçhide bar. Yedinji, özüňe tanyş we ýakymly isleri tap. Meselem, lavanda, ýaşaňa meňdeş beýleki gowy görýän efer ýaglaryny isha. 8-nji, gezekleşdirip sowuk we kızgın kompres usulyny ulan. Meselem, ilki bilen elinde kızgın bulgury sakla. Soňra ýüzüňe ýa-da boýnuňa sowuk kompres et. Muny tersine etseň hem bolýar. 9-nji, içe teni rahatlanýan natlar bilen doldurulan rahatlyk gutuýuň bolsun. Ol gutuda söýgüli suratlaryň, aýdymlaryň, oýunlaryň we şoňa meňdeş zatlar bolup biler. 10-nji, geçde ýat. Hiç ýeli karar çykarma. Yatıp duran kelle başgaça işleýändir.